Türkmenistan 1 awgustdan başlap ozal gowşudylan Covid çäklendirmelerini gaýtadan urnuşdyrmak meselesine garaýar. Bu barada habar berýän Azatlyň ýurdun saglyk pudugundaky çeşmesi häzirki wagt anyk çärelerin üstünde işlenýändigini aýtdy. Öňümüzdäki aýdan başlap toý mekanlaryň, bazarlaryň, restorandyr, garwanşhanalaryň işlerini çäklendirmek göz öňünde tutulýar. Mundan başga-da virusyň ýüze çykan sebitlerine onuň gerimine laýyklykda sary, gyzyl derejelerini bermek planlaşdyrylýar. Muňa görä-de soň goşmaça haýsy çäklendirmeleriň girdiljektigi kesitlener. Diýip atlandyrylmasalygyny soran ygtybarly çeşmämiz gurrun berdi. Ol bu taslamanyň Intek Ministrler Kabineti tarapyndan garalmagyna garaşylýandygyny belledi. Çeşme egerde ol tasdiklansa, onda çäklendirmeleriň ilki 1-20 awgust aralygynda urnuşdyryljakdygyny, soňu bilen de olaryň möhletiniň ýene-de uzaldyryp bilinjekdigini aýtdy. Türkmenistanda koronavirusyň ýokdugyny erjellik bilen inkar edýän türkmen häkimetlerinden şol sanda ýurdun saglyk we derman senaty ministrliginden hiç kili kommentariýa almak başartmaýar. Ýöne çäklendirmelerin gaýtadan girdilmeginiň mümkindigi baradaky maglumaty çeşmämiz bilen birlikde habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolýan Lukmanlar hem tasdiklaýarlar. Mundan öň koronavirus pandemiýasy wagtynda Türkmenistan ilatyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçiligini epetli çäklendirdi. Uçur gatnawyny toktatdy. Koronavirusa garşy vaksinany hukman etdi we maska takynmak we sosial aýrylygy saklamak talaplaryny girizdi. Ýurtda ilatyň epetli bölegini birnäçe aýlap eklenişden mahrum eden berk çäklendirmeleri ornaşdyrdy. Bu aralykda başga bir çeşmämiz Guloýda käbir uğurlar boýunça ýola goýulan halkara uçur gatnawlarynyň hem ýatyrylmagynyň seýle-de ýurtda karantiniň girdilmeginiň mümkindigini aýtdy. Ol häzir bu barada maslahat edilýändigini we netijäniň 1 awgustda çelini kabul ediljekdigini aýtdy. Garaşsyz Türkmen News nesiri hem öz çeşmelerine talgalanyp, maýyň aýagynda gaýtadan dikildilen Dubay, Kazan we iýulda ýola goýulan Moskwa uğurlary boýunça dowamly uçur gatnawlarynyň ýatyrylmagynyň mümkindigini aýdýar. Nesir bu maglumatyň entek dolu tasdiklanmandygyny nyktap, şol bir wagtda öňümüzdäki aýdan başlap mezburi maska rejiminiň hem gaýtadan ornuşdyrylyp bilinjekdigini belleýär. Mundan öň Azatlyň habarçylary şu aýyň başyndan bäri Aşgabatyň hastaxanalarynda maska takmagyň güýçlendirilen görnüşde talap edilip başlanandygyny habar beripdiler. Galabertide Türkmen häkimetleri büdjet işgärlerinden koronavirusa garşy 4-nji tanjymy urdurmagy talap etmegini dowam etdirýärler. Türkmenistan 2021-nji ýylyň iýununda 18 ýaşdan ýokary ähli raýatlar üçin vaksinany hukmany diýip eglan edipdi. Balkanyň Türkmenbaşy şäherinde diýinjalşa çykan maşgala lukmanlaryny hem işe çykmaga mejbur edip, ilaty 4-nji booster sanjymyny etdirýärler. Bu da şäher ýurtlardan gelýän raýatlardan virusyň has köp ýüze çykarylmagy bilen düşündirilýär. Häzir ilkinji nobatda molimlara sanjym urulýar. Sebäbi täze okuw ýyly başlananda mektepleriň işiniň togtap galmagyndan howatyr edilýär. Mundan başga-da bazar söwdegärlerinden hem sanjym urdurmak talap edilýär. Boyun gaçyran telekeçilere söwda patentiniň ellerinden alınjakdygy bilen haýbat atylýar. Diýip Türkmenbaşy şäheriniň maşgala lukmanlarynyň biri 20-nji iýulda yerli habarçymyza gurrun berdi. Ilmi barlyklar bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan tasdiklanan sanjymlaryň koronavirusa garşy täsirlidigini subut edýär. 2019-njy ýylyň ahyrynda Hytaýda ýüze çykan Covid-19 ýokynjy 2020-nji ýylyň martynda pandemiýa eglan edildi. Türkmen häkimetleri sondan bäri ýurdun çäginde virusyň ýokdugyny öňe sürmegini dowam etdirýär. Emma ýurt içinden syzyp çykan maglumatlarda virusy ýolgonlaryň we ondan ölenleriň hem köpdigini yktalýar. Türkmenistan dünýäde ilat sany 100 000-den geçen ýurtlaryň arasynda öz çäginde Covid-19 ikrar etmedik ýeke-täk döwletdir. Türkiýanyň Antalya sewetinde Türkmenistanyň bir raýaty halaşýan gyzynyň oglan dogany tarapyndan bedeniniň 15 ýerinden pyçaklanyp öldürildi. Türkiýanyň Istanbul şäherindäki başga bir wakada kellesi çapylyp göwresi bilen başy aýrylan bir Türkmenistanly aýalyň jesedi tapyldy. Bu wakalar barada Türk medeniýet serişdeleri habar berdi. Milliýet neşriniň 21-nji iýulda çap eden habaryna görä, Antalyanyň Murat Paşa etrawynda Türkmenistanly döwlet Babaýew halaşýan gyzy Özbegistanly Dilarom Ahmatowanyň oglan dogany Romish Ahmatow tarapyndan bedeniniň 15 ýerinden pyçaklanyp öldürildi. Waka 21-nji iýulda gije saat 1:30 töwereginde memur evleri etrapçysynda boldy. Dilarom oglan doganyny jaň edip
döwletiň özüni ýygyderli urup ýençýändigini aýtdy. Romis jigitiniň we döwletiň ýaşaýan jaýyna bardy. Ol döwleti daşary çağırdy. Taraplaryň arasyndaky çekişme gysga wagtyň içinde uruşa ýazdy. Romis döwleti bedeniniň 15 ýerinden pyçaklap, wakanyň bolan ýerinden gaçyp gitdi. Dilip habarda bellenýär. Habara görä wakanyň bolan ýerine gelen polisiýa we saglyk işgärleri 25 ýaşly Döwlet Babaýewiň ölendigini anyklaýarlar. Geçirilen derňewlerden soň onuň jansyz jesedi Antalya Kaziýet Lukmançylyk institutunyň morguna ekidildi. Türk medeniýeti Romeşiniň özüni we pyçagy ýerden polisiýa tapşyrandygyny aýdyp, Özbegistanly raýatyň soragynyň dowam edýändigini belledi. Türkiýanyň Istanbul şäherinde bundan bir hepde odal bolan başga bir wakada göwresi bilen başy aýrylan bir Türkmenistanly aýalyň jesedi tapyldy. Sabah neşiriniň 11-nji iýulda çap eden habaryna görä, Istanbulyň Başak şäher etrafynda Gurban bayramy münasibetli kesilen gurbanlygyň etini paýlayan bir adam sazly dere sebitine barýan ýoluň garasynda kellesi kesilen bir aýalyň jesedini tapdy. Wakanyň bolan ýerine baran polisiýa işgärleri göwräniň bir aýaly değişdigini anykladylar. Aýalyň kellesi onuň göwresinden 10 metr uzaklykda tapyldy. Jesedi derilen polisiýa işgärleri aýalyň 20-den gowrak ýerinden pyçaklananyny anykladylar. Dilip habarda bellenýär. Türk neşiri aýalyň jesediniň Türkmenistanly Nobar Gafarowa degişlidigini belläp, derňewleriň dowam edýändigini, polisiýanyň töwerekdäki howpsuzlyk kameralarynyň ýazgylaryny ýygnap, türkmen raýatyny öldüren jenaýetçini ýa-da jenaýetçilary tapmaga çalyşýandygyny aýdýar. Azatlygyň bu wakalar barada Antalyanyň Muratpaşa we Istanbulyň Başak şäher etrap polisiýalarynyň goşmaça maglumat almak synanyşyklary netije bermedi. Türkiýe türkmen raýatlarynyň gazanç etmek hemde ýokary bilim almak üçin iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň biri hasaplanýar. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň şu ýylyň 30-njy iýununda çap eden soňky sanlaryna görä, ýurtda 235 miňden gowrak Türkmenistanly kanun esasda ýaşaýar. Ýöne garaşsyz çeşmeler hakyky sanyň birnäçe esse köpdigini aýdyp, türkmenleriň köpüsiniň bir kanun esasda ýaşaýandygyny belleýärler. Türkmen häkimetleri Türkiýedäki Türkmenistanlylaryň sany baradaky statistikany ma'lum etmeýärler. Olar barada Türk medeniýetinde ýyl-ýyldan çykýan habarlary hem reaksiýa bildirilmeýär. Döwlet medeniýeti hem ýurt raýatlarynyň daşary döwletlerde ýüzüýiz bolýan kynçylyklar barada habar bermeýär. Prezidentiň Garabogada sapar etmegine garaşlýar, awaza döwlet emeldarlaryna garaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri awazadaky ýokary amatlykly mehmanhanalaryň hökümet agdarlarynyň din jalşyna taýýarlanýanyny habar berýärler. Munyň bilen baglykda çeşmeler awgust aýy üçin awaza ýollanmalan büdjet işgärleriniň ýollanmalarynyň köýjekdigini aýdýarlar. Bu aralykda prezident Serdar Berdimuhammedowyň Hadaryň kenaryna harby deňiz güýçleriniň degişli harby gemleri gözden geçirmegine we Sewitde täze deskalaryň açylyş tabaralarına gatnaşmagyna garaşlýar. Prezidentiň garaşlyan sapary bilen baglykda ýerli edaralaryň büdjet işgärleri köpçülikliğin çärelere çekilýär. Harby deňiz güýçlerine gulluk edýän eskerler we jemaat gulluklarynyň işgärleri harasaçylyk işlerine çekilýär. Türkmenistanyň hökümet agdarlaryna 1-nji awgust 1-nji sentýabr aralygynda diňe ýurdun çägine ýerleşýän şypaxanalarda şol sanyna awazada arçmanly we ýyly suwda din jalmaga ruhsat berildi. Bu barada TDH habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy şu günler Hadaryň kenaryna ýerleşýän kurort şäherindäki 5 ýyldız mehmanhanalaryň döwlet emeldarlarynyň din jalşyna taýýar edilýändigini habar berýär. Gämi berkarar ýelken watançy we beýleki ähli 5 ýyldız mehmanhanalary öňünden taýýar edilýär. Otellerdäki ýokary amatlykly ençeme otoglar boşadylyp iň arasy düşekler bilen üpçün edilýär. Telewizorlar we internet bökdönşi diýişler ýaly uly meçberli işler alınıp barlyar diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi aýtdy. Ol 1-nji awgustdan başlap vice-premierleriň maşgalalary bilen awazada din jalmaklaryna garaşlyan ony sözüne goşdy. Döwlet emeldarlarynyň din jalyş mewsimi bilen baglykda çeşmeler awgust aýy üçin awaza ýollanmalan büdjet işgärleriniň ençemesiniň ýollanmalarynyň köýjekdigini habar berýär. Awgust aýyna awaza ýollanmalan ýöneköý büdjet işgärleriniň ençemesiniň ýollanmalarynyň köýjektigi aýdyldy. Büdjet edaralarynyň diňe ýolbaşçy düzümleri şol sanyna keselhanalaryň, mektepleriň çağlar baglanyň ýolbaşçylary awgust aýyna din jalarlar, garamaýak, garyp işçiler
awaza goýberilmez diýip Azatlygyň çeşmesi habar berdi. Bu aralykda Azatlygyň çeşmeleri prezident Serdar Berdimuhammedowyň 2-3 awgustda Garabogod şäherine sapar edip Türkmenistanyň harby deňiz güýçlerini değişli täze harby gemleri gözden geçirmegini garaşlýanyny habar berdi. Şeýle-de çeşmenin maglumatlaryna görä prezidentiň Sewitde täze binalaryň açylyş dawralaryna gatnaşmagyny garaşlýar. Ýatdasak Türkmen medeniýeti iýunda Ukrainanyň Altkom gurulşy kampaniýasy bilen Garabogod köl aýlagynyň üstünden avtomobil köprüsini gurmak barada ulalaşylanyny habar berdi. Köprüniň gurulşyna ýakyn wagtlarda başlap 2024-nji ýylyň tomtuny tamamlamak gözüňde tutulýar. Köprü Gazawstan terhedine çenli barýan Türkmenbaşy Garabogod avtomobil ýolunyň uguruny ýerleşýär. Gazawstan bilen ara çäkleşen terhed ýaky etrapda büdjet işgärleri prezidentiň gatnaşak açylyş dawralaryny çekilýärler. Harby deňiz güýçleriniň eskerleri we jemaat gullugynyň işgärleri araççylyk işlerini, ýol kinarlaryny araçlamak işlerini çekilýärler diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi Sewitden maglumat berdi. Bu aralykda çeşme Garabogoda barýan avtomobil ýoluny awatlamak işleriniň geçirilmänligini, şol sebäpden prezidentiň we ýokary derejeli hökümet resmiýetleriniň Garabogoda dikçorly barmagyna garaşlýanyny habar berdi. Hasadyl ýylyň başlaryny häkimetler Garabogod we Hazar şäherlerini gödäwçiligi güýçlendirdiler we ýerli ilatyň Hazaryň kinaryna suwa düşmegini gadagyn etdiler. Şeýle-de Azatlygyň habarçylary we çeşmeleri ýylyň başlaryna prezidentiň ýakyn dogun garandaşlarynyň awaza dinjalmagy baranyklaryny we munyň bilen baglykda Türkmenbaş şäheriniň ýerli ilatynyň gündelik durmuşyna bökdönçlükleriň döränligini habar berdiler. Türkmen medeniýeti prezidentiň Sewitde amal asyrýan saparlarynyň dowamyna ýerli büdjet işgärleriniň köpçülik çärelerine mejburi çekilmegi we Sewit ýaşaýjylarynyň gündelik durmuşyna döreýän amansızlyklary barada habar bermeýär.